Vatandaşım, endi 3-nji qatımlıq laksiyymyzdy başlaymız. Tianjin'de yüz bergen partlaşdygyň küçü 21 tonna puruknyň partlaşygy barabar boldy mawzuly habar 8-nji aýynyň 12-nji gün Wenwi Tor betide elan kılındı. Habar mundaq başlandy. 11-nji gün Tianjin şäherinde partlaş yüz berdi. 17 nefer kişi öldü. 4 nefer kişi yardar boldy. Näq meydanda arka-arkadan 3 qitim partlaş yüz berdi. İkinci qıtımlıq partlaş 21 tonna puruknyň ýakyn miltik dorusynyň partlaşygy barabar boldy. Ýakyn etrapdaky aýlanyň işik derejeleriniň aýnekleri partlaşdan silkinip ýerge töküldi. Partlaşy näq gözü bilen körgenler hoddy ahyrky zaman ýetip kelgende korkunçlyk bir iş boldy diýişdi. Tianjin'de zor partlaş boldy. 300 nefer ot öçürgüçi sakçı kurban boldy mawzuly habar 8-nji aýynyň 13-nji gün ýani şu Wenwi Tor betide elan kılındı. 9 atrat ot öçürgüçiler ot öçüriş gatnaşdy. Ahwaly bildigan bir kişiniň aşkarlysy bir atrat tähminen 20-den 30-gaça jaňçy boldy eken. Muşundaq bolganda ot öçürgüçilerden 200-den 300-gaça adam ýa-ki jaňçy ölgen bolady. Yani bir haberde etrafdaki doktorxanalar bütünley toşup ketken. Yani bir doktorxana 42 nefer ceset tapşırıp algan. Ot getişinin sebepleri de hazırgacha aydın emas. Her bile 300 ülükni kötürüp çıktı. Tordaşlar bu sandığın guman kıldığı mavzulu haber 8-nji aýynyň 13-nji günü Wenwi Tor betide elan kılındı. Haber mundaq başlandı. Tianjin, Binhai Yengraýny, hatarly chemiýewi materiallar iskelaty 8-nji aýynyň 11-nji günü partlaş bilen ot elip ketdi. 12 nefer ot ötürgüçi öldü. 500 nefer kişi yaralandı. Eger yaralanganlar 50'den artyk. Tordaşlar bu sandığın guman kılıp ölgenlerinin sanını yalgan haber kılmasan bolmamdı dep sual koyuştu. Doktorxanaga 20 maşinede ceset töşedi. Ölgenler 44 dep haber kılsan bunun nemesi bu nime kılgının? Bunu kim işini? Birinci meydan ot öçürgüçi jaňçylarynyň hemmisi bütünley halak boldy. Bu sanny 12 dep haber kılgının nemesi? Nime üçin yalgan haber kılsan? Ölgenler kança az bolsa bizgemi şunçı yaxşı. Şundaq her bir adamga ölgenler kança az bolsa şunçı yaxşı deýlik. Nime üçin bu ölgenlerni haqiqi sanny elan kılma ýöşürüp elan kılsan dedi. Yani bir tordaş özüniň blogida mundaq görsetdi. Matbuat haberleriga işenmeňler. Men bir dostumnyň blogidan gördüm. Bir otlar atrat ot öçürgüçi jaňçylar bütünley halak boldy. Ahirde yana 9 atrat ot öçürgüçiler ot öçürüşke atlandı. Men körüp durdum. Maňa her bir kişi sözlep berdi. 200'den 300 gece cesetini götürüp çıktık diýişdi dedi. Hazır endi bugünlerden bir sanda 1400 adam öldü deydi. Yani bir sanda 400 adam öldü deydi. Zade enek ýa-ki birlik kelgen san yok. Hazır kılgan hazır sual koysak vatandaşım şundaq bir addi sualny koysak Tianjin'de Beijing'deki rehberler bosoğudan atlap Tianjin şäherine baralaydı. Eger ammay baralaydı, eger kemmay baralaydı. Lekin hazırgacha, bugüngacha Jungo rehberlerden kim Tianjin şäherdeki partlaş bolgan raýonga berip bakdy? Kim kelip bakdy? Bunun sebebi nime?